Assalamu aleýkum. Salam we saýgylar bolsun tamam izleýjilerimize. Hormatly ildeşler görşüňiz ýaly bu gün Tassun haýmasy Balh hakimiýetçiliginiň öňünde 70-lenji güne gelip ýetdi. Elbetde bu hepdäniň içinde bolup geçen zatlar Afganistanyň tüýsli welaýatlaryndan, ulsuwalyklaryndan we karejatlaryndan diýseň muňa türkmen milleti bu hepdede hem elbetde gatnaşdylar we dowam edýär. We elbetde bu hepdäniň dowamynda döwleti idaralaryndan gelenler Reise Şuraýa welaýaty we Balh Emniýe komandany ke geldiler bir konferans matbuaty bir barnamaýy wije şeklinde diýseň ki özleriňiz şaýat gören bolsaňyzlar we olaryň hem elbetde türkmen milletiniň bärde edilýän sowallaryna beriler ýanak bir kanaatbahş jogap elbetde berilmedi we hormatly türkmen milleti bärde Tasun haýmasyndan çykyp ýekşenbe gün taryh 16 19-njy daluwdan bu ýana Tasun haýmasyndan çykyp Mazar Şerif şähri boýunça bul herekete, bul tazawurata gusturda we ýa agyr şeklinde etjek diýip aýtýarlar. Bismillahirrahmanirrahim. Men Hajy Muhammet Enwer, tahallus Rahimi etýon. Özüňiziň bilşiňiz ýaly şu itiraz kürendeleriň birisi. Özüňiziň bilşiňiz ýaly biziň bu haýman tutup oturanymyz iki aýdan köp ötdi. We 100 gündenem munuň biziň şol Abdurauf janyň ýiteni boldy. Amma mundan bişet biziň etjek işimiz dostlar sizler bilen şärik edeli diýsek tamam ildeşler bilen biz erte-de bir gün ýekşenbe güni ýene-de biziň şol komissiýon tesmim tesmim aldy ki biz uly bir ýörüş ýa medeni bir hereket bir tezawurat mazaryň şäherinde taşlamaly we mazaryň şäherinde muny ýere ýetirmeli. Amma Munuň güýji köp belent bolar. Amma biz hala mysaýynam biz türkler özleňiz bilşiňiz ýaly hiç wagt huşunata tarap baran bir halk dal we bu günem barmaly diýip ýene-de Mawin Awaliň Reis Jemhuryň beren wadasindenem bir hepde ýene wagt berdik. Bir hepde-de geçdi. Gelen ýekşenbe güni şo geçenden soň biz ýene-de musalymatamyz özümiziň medeni hakymyzdan ulanaly diýip bir herekete baş urduk. Elbetde bul geljekki ýekşenbe günki tazahuratyňyz mubarzamy ýa muzahiremi? Biziň geljekki tazahuratymiz buduram muzahira we biz ýene muzahira uraly diýdik. Eger ýekşenbe günam biziň şu sadamyza lepbek diýmese, biz soň muny ýaňky aýdanyňyz ýaly her zada tebdil edibileris we etmäne-de mejbur biz. Bismillahirrahmanirrahim Hemme ululara, kiçilere, ýaşululara, juwanlara Assalamu aleýkum we rahmetullahi diýýärin. Men şu ýerde görýärsiňizler, men şu hem şu işi bejerýän, hem mana şu şahyky görýärsiňizler, mana şuny men päkleýärin. Bikar pylam, men bu ýerde iş bejermäne gelem ýok. Men şu Abdurofjanyň inesine, atasyna Hemdertlik üçin gördüm geldim. Göreniňiz ýane. Bol döwlet bu döwlet döwleti fasyt bol. Mana men görýärsiňizler men garyplygyň elinden sowadym sowadym ýok. Ol ki Abduraufjan ki ol mekdebe okara goýma goýan ýoklar. Bul jenaýatkärler. Bul döwleti fasyt. Azbaraý huda döwleti Döwlet ýa ýa bir dawakeşlikmi bu bar? Huda şu görýärsiňler men bir nähalatda men bile garyp, garypdyk okak bilemiz ýok. O kibiller okajak bolsa özem bir köp baýam da bir orta miýana musulmanyň üstüne bu zuhunlar gelip dursa bu närekem Afganistan bolsa merdim mejbur baryk mile milel mutaide baryk ene käpire goşulsyn azbaraý huda bu närekem döwlet bul. Salam aleýkum ben ismim Habibulla. Afganistan Mazar Şerif şäherinden 70 gün bolýar. Biz Mazar Şerifde adalat çadyryny kurduk Abdurabjan kardeşimiz üçin. Ama döwlet bize hiç bir bilgini, bilgini bermiyor. Pazar günden sonra biz sokaklara inip adalet istiyoruz. İsteyeceğiz. Ben Abdurrahim, Mezar Şerif'te yaşıyorum. Biz burada Afganistan Türkmenleri olarak Balh vilayetinin e, valiliğinin kapısında yaklaşık 70 gündür biz adalet çadırını kurduk ve e, Balh vilayetinin e, Balh vilayeti valisi ve devlet güçleri herhangi bir bize bir sonuç vermedi. E, biz e, pazar gününden itibaren e, biz Mezar Şerif şehrinde sokaklara ineceğiz. Eğer e, bununla da kalmazsa e, devlet bize bir cevap vermezse biz e, bu çadırımızı daha da güçlendireceğiz. E, sınırları kapatacağız, yolları kapatacağız. E, ta ki bizim e, kardeşimiz Abdurraufcan e, bu çadıra bulunup gelene kadar ve bunu yapan insanlar yakalanıp e, kendi cezalarını e, bulana kadar biz burada devam edeceğiz ve biz çadırımızı kaldırmayacağız. Assalamu aleýkum we rahmetullah Abdurrahim bolýan. Şul mana Haýmet Tasundan geplýos. Mana şul Haýmet Tasunyň guralany 70 gün bolan. Ýöne Abduraufjanyň ogurlanan güni 100 gün bolan. Şul hala çenli döwletden biran ketdelemizden döwlet hükümetden biran hiç netije ýok. Da bizleri ýekşenbe güne çenli Abduraufjany tapyp bermese, bizler şäheriň içinde şäher gaýtarmana tazawraty şürüp etjek. Eger onda da netije bolmasa, hemme bendeleri bizler gaýt etjek. Aleýkum hurmatly kowumlar. Mana 70 günden bäri bizler welaýatyň agzynda haýma tikip otyrys. Azraça hökümeti merkezi we hökümeti mahalli bizlere bizlere açyk maglumatlar Abdurraufjany bizleň elimize getiren ýok. Watandaşlarym, doganlarym, türkmen doganlarym hemmeleriňize seslenýos. Bu gün ýatjak günüň däl. Bu gün taryha biller rakam urmak wagtymyz geldi. Görüp durşuňyz ýane Abduraufjanyň ýetene 100 günden aşyp barýar. Ýerdeki haýmaýy täsüneki sizleriň kahraman Ýigitleriňiz, ýaşulularyňyz, ulamalaryňyz haýmy täsüni ki bärde urdy. Emma häzire çenli hiç bir netije ýok. Şol sebäpden ýekşenbe güni Mazar Şerif şäherinde bir ketdeken ulakan dabaraly bir tezawuratymyz bar. Şaýat köpräkleriň eşiden bolsaň, eşitmedik bolsaň eşdiň. Biller şoňa sizleri çagyrýos. Billeri ýeke goýmaň. Ta ki Abdurraufjan tapylynça biller tezawuratymyzda, mübarazamyza edama beres. Edama beresmi? Edama beres! Yaşasın Türkmenim! Yaşasın! Yaşasın Türkmenim! Yaşasın! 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 Yaşasın Türkmen ulamalama! Yaşasın! Yaşasın Türkmen ýaşullama! Yaşasın! Yaşasın! Afganistanda e, Türkmen milletinin Balh hakimiyetçiliğinin önünde e, bu adalet çadırı hala devam ediyor. Ve e, tabii ki bugün 70 gün kadar oldu ama Afganistan devletinden ve e, Balh hakimiyetçiliğinden hiçbir netice yok. Ve o yüzden pazar günden bu tarafa e, Türkmen milleti ve Türk milleti ve başka milletler bu harekada e, birlikte Maza, Mezar Şerif şehri boyunca e, devletin e, karşılığına sokaklarda bu hareket devam edecek.